Türkmenistan bağı ekip Nowruzy we täze prezidenti garşy aldy. Ýene büdjet işgärleri kösenli. Metan zyňyndylary bilen howany haplaýan halkara hasabatlarda tasdik bolan Türkmenistanyň ilat Nowruz bayramyny ýurdun ähli künjegini agaç naharlaryny oturdup garşy aldy. Şeýlede köpçülik öýün bağı ekmek çäresi Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşan ilkinji köpçülik çäresi boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary agaç naharlaryny satyn almak üçin büdjet işgärlerinden ýene pul toplananyny habar berýärler. Döwlet telewizionasyna görä Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow 20 martda paýtaht Aşgabatyň eteginde geçirilen köpçüliklerin bağı ekmek çäresine gatnaşdy. Galiberse de döwlet mediýasy ýurdun beýlik sebitlerini hem köpçüliklerin agaç naharlarynyň oturdylanyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bağı ekmek çäresiniň öňe süýrüsini Lewap welaýatyna agaç naharlaryny satyn almak üçin döwlet işgärleriniň pul ýonulanyny habar berýär. Büdjet işgärleri agaç naharlarynyň daşary täze plakatlary satyn almak üçin özlerinden pul ýonulanyny aýdýarlar. Habarçymyza görä Lewapda büdjet işgärleriniň pul ýonulan döwlet edaralarynyň hatyryna Farawe Trabynyň öý dolandyryş edarasy, Mawtumly we Seýdadyrnaky geňeşlikleriň arçynlyklary we beýleki guramalary bar. Şol bir wagtda Sebitiň mektep okuwçylaryny hem köpçüliklerin bağı ekmek çäresi üçin 8 düýp agaç naharyny getirmek tapşyrylypdyr. Bu çäre täze prezidentiň gatnaşýan ilkinji çäresi bolan üçin döwlet işgärleri iň gymmat agaç naharlaryny satyn almaly edildiler diýip bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy Sebitiň käbir etraplaryna oturdulan agaç naharlarynyň sany barada hasabatlara salgılanýar. Onuň maglumatlaryna görä Farabda 30.000 Türkmenabadda we Çärjewde 60.000, Darganatada 25.000, Kerkiç we Köýtenagda 70.000 düýp töwereg agaç naharlarynyň ekilenligi hasabatlarda aýdylýar. Türkmen häkimetleri ýyllar boýy ýaz we güýz aýlaryna köpçüliklerin bağı ekmek çärelerini geçirýärler. Ýöne ýurt raýatlary ekilýän agaçlaryň ýedegsizlikden ýa-da tebii howa şertleri sebäpli gurýanyny aýdýarlar. Her çäre geçene kagy düzünde ekildi diýilýän agaçlaryň sany köp, milyonlarça düýp nahal ekýärler. Nahallary ýer ýudýany bolsa ýerem doýurdy. Türkmenistanyň ekildi diýilýän baglaryň sany Merkez Aziýanyň tokoýlarynaky agaçlaryň sanyndan köp. Matematik hasap edilende her 4 metrden bir agaç ekilenni hem soňky 30 ýylda ekilen baglara türkmeniň tutuş territoriýasy ýetmeli däl. Onsuzam suwarymly ýerler ýurdun territoriýasynyň bary ýogy 6-8 götürümli ýerler diýip bir ýerli hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistana ýylyň dowamyna ýazky we güýzki bagy ekmek çäresi geçirilýär. Türkmen hökümeti tas her mövsüm milyonlarça diýip agaç naharlarynyň satyn alynýanyny oglan edýär. Ýöne Azatlyk bilen gurrundaş bolan Lewaply hünärmen bagy naharlaryny kagy düzünde ekildi diýilýän agaç naharlary atlandyrýar we köpçüliklerin bagy ekmek çärelerini hasap sorulmayan korrupsiýa çeşmesi hökmüne garaýanyny aýdýar. Ekspertler gur baglaryň daşky gurşawy oňyn täsir edýänligini tasdiklaýarlar. Türkmenistanyň döwlet telewizionasyny Sehra giňişliklerini bagy naharlarynyň ekilmegi ilatly ýerleri epgekden we tozanly ýerlerden goraýar diýär. Ýöne 10 ýyllaryň dowamyna Türkmenistanyň milyonlarça diýip agaç naharlarynyň ekilenligine garamazdan ýurt soňky ýyllarda ýygy-ýygydan tebii howa hadisalarynyň tomu saýlaryna epgek howadan, gurukçulukdan, tozanly ýerlerden hemde wagtal tebii harasatlardan ýedir çekip gelýär. Soňky ýyllarda halkara uramalar şoltany Birleşen Milletler Uramasy we köp sany daşary ýurt hökümetleri dünýäde howanyň üýtgemegine garşy global görüş tagallalarynyň çägine daşky gurşawyň goralyp saklanmagyny, tebigaty aýagly çemeleşmäge aýratyn ünsgönükdirýär. Geçen oktýabrda Bloomberg neşri ýörüýte hasabat çap edip Türkmenistanyň çäginen atmosfera uly mesperlerde metan gazynyň zyňylýanyny, bu zyňyndylaryň muktar taýdan dünýäde başadan we Russiýadan soň 3-nji orunda durýanyny habar berdi. Türkmenistanyň döwlet telewizionasyna görä 20 martda Aşgabatyň eteginde geçirilen köpçüliklerin bagy ekmek çäresine prezident Serdar Berdimuhammedow bilen bir hatarda eks-prezident we halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow ýokary döwlet resmileri we beýlekler gatnaşdy. Köpçüliklerin çärede aýdymçylar Serdar Berdimuhammedowyň öňüne aýdym aýtdylar. Tansçylar tans etdiler.